Esenlikler yurttaşlar, hoş geldin. Hayatıylaş. Yurttaşlar desunlukça şeyle bir temani ele almakçı olduk da bütün dünyada şu 1. may bayramçılık belirlenip geçildi. Şu hakkında biraz görüngeçlik etsek, sonra Türkmenistan'da belirlenen 1. may sonra da orada yenip geçsek. Buyurun kardeşim. Esenlikler yurttaşlar. Haydi verin söz sizden. Bugün 1. may günü bütün dünyada işçilerin ve işçilerin raydaşlığını eyleniyordu. Bütün dünyada bugün nedir ortaya çıktı? Yani endüstriyel devrim başlamağı bilen fabrikler, zavodlar kurulup başlaya. Yani son şu yerler erkeği yok, yanağını yok, çağası yok. 15-16 saat ağır şartlarda işlediliyor da. Son şu nemelere karşı işleme saatlerinin azaldırılması, 8 saate getirilmesi talabı bilen yürüyüşler başlaya. Bütün Amerika'da, Nemede, Avrupa devletlerinde aslanmanın nemesi sakası ne dayanıyor diye. 1856'da yanlışmasam 1. bilen işçilerin yürüyüşü Avustralya'da Melbourne şehirde oluyor. Yankıda ustaları bilen kuruluş ustalarının yürüyüşü oluyor da nemelere iş saatlerini azaltması var da. Ondan sonra bu sana kanlı yürüyüşüm Chicago'da oluyor Amerika'da. Yanlışmasam o biraz kanlı tutuyor diye. Ondan sonra sonun dalgaları yani tolkuları bütün dünya yayarak başlaya da. O şeyde Avrupa'nın kop yurtlarında yani bütün dünyanın kən yerlerinde yürüyüşler başlayan o nemenin ağır şartların azaltmasına, ağır şartların biraz yengil hale getirilmesi, yani uzun işleme saatlerinin azalması var da talapları bilen kən yürüyüşler ediliyor. Şol yürüyüşlerin nemesinde esasında neme işçi hakları diyen bir kavram çıkıyor da orta. Yani işçilerin haklarını korumalı diyen bir kavram çıkıyor. Son sindikatlar kurulup başlıyor. İşçilerin haklarını korar yani. İşte da çünkü devam etsek şu vakitte Türkmenistan'a değinmeli olaylar. Bize mesela dengeçtirme vermeli olaylar. Yani sendikalar kuruldu diye aslında. Türkiye'de de şeyler yani işçi sendikalar var. Beylerin haklarını oraya işçiler fırıncılık bile yürütülecek yer şotayı yani iyi durulayan yer diye şu vakitte Türkmenistan'da sendika bağ mı ya 1. may belirlenip geçiliyor mu? Belirlenip geçilmeyene belli. Şu Sovyet sayı dargınlığı yani. Mesela işçi hakları koruyabilecek bir deneme kurumu var. Bir şol işçi deyip ulanlayan terime yakınarak iş birjası deyip barda. Ulan ne diye işçinin haklarına koruyanı oldu diye ulan yerde iş varmışsın deyip yerde geçmeyen ulan aylığın olmayan yerlere ya şu vakitte orada çotayan biznesi oldu da indi. Belli firmalar şolan üstünden işe girmeli kağıda da
ya da falan yerde iş var, falan yerde firmada var deyip iş var deyip uğradıyalar da halktan pulvadan çeşme hükmünde ulanırlar da tay. İşçinin hiçbir hakkı korunan o tayda Koşa elindeki senin maddiyetini alanından falan seni görleyen ya itiyen adam yok da. Yani öyle kurulma da yok bizde. Bu hakta ne fikriniz var sizin? Diyen kurumu devam edeyim. Neme 1923'te ilkinci resmi olarak bu işçi bayramı kutlanıp başlanıyor. Şimdi bugün bütün dünyada bu işçi bayramı kutlanyandır. Kariyerlerini belki Amerika'da sentyavrda verileniyor, yanlış mısın da belki dataları ayrı olsunlar. Yani her bir devlette bu işçi bayramı var mı diyen, Türkmenistan'dan başka her yerde var mı diyen. Türkmenistan'dan başka planeta olan için o yerde belirlenmiyor tabii. Şimdi şu işçi hareketleri başladık dedik. Şu işçi hareketlerin esasında sindikatlar olup başlıyor da işçilerin, şu sindikatlar işçilerin hakkını uğrap başlayanlar. Ondan sonra o çağalara işlediler da çağa nemesi vardı, zahmeti vardı. O çağaların mesela zahmet saatlerini kaldırıp başlayalar ya da tamamen yok edip çağaların mektebe gitmesini sağlayalar. Ondan sonra iş yerinde sağlığını koruması var da kanunlar çıkıp başlayan. Ondan sonra yani değişimiz yani neme 19. 20. yüzyılın sonunda yaşa iş yerinde sağlığını koruma var da kanunlar çıkıp başlaya ve ondan sonra yani sindikatların işçileri hakkını koruyan sindikatların kanunlaştırılıyor da kanun boyunca yan sindikatlar ötme hak kazanıyorlar. O sanadır bütün dünyada yine Türkiye'de de odalar vardır. Ama odaları bu meslek odaları vardır. O sindikatlar vardır. Şu işçilerin hakkını oraya. Şimdi bizim Türkmenistan'da ne meslek? Sayız devrinde mesela 1. May belirleniyordu. O unukan paraatlar bilen, vaat bilen çok önemli de demaş günüdü. Bütün dünyada da o neme günü işçiler gününün demalışı var. Sayız devrinde yani parat veriliyordu, vaat bir gün demalış vardı. Yani hazır ki Türkmenistan'da işçiler bayramı yatırıldı, yok. Hiç belirlenmeye hiçbir şekilde. Şimdi yani soranız var da işçileri koruyan nemeler var mı diye. Sayız devrinde de profsayızlar vardı. İşçilerin haklarını, zatlarını koruyan şu profsayızlar her bir ama Türkmenistan'ın içinde. Profsayızlar var da neme de var. Kanunda da var profsayızlar var da. Yani binece kaybın yüzünde mukadiyen. O da sebebi Türkmenistan'ın içinde yani Türkmenistan'ın içinde adamlar o profsayızın şu işçilerin hakkını koruyanlığını bilmeyer. Bilse de o profsayızlar işçilerin hakkını korumaya. Yani kaybın yüzünde. Koruyan olsa bugün mesela işlep veren adamları yönetici drone yerinde ile sakraşya diyenler vardır. Sakraşya dedi çıkarıp koyuveriyendir. Niye hiç yere yüz tutup bilmeyen yurdun içinde. Ondan sonra memeler vardır. O zavodlar, o yani şehirde işleyen adamların sağlıkları koruluyor mu? Hiçbir şekilde korulmaya. Çağa işçilere gelsek, yani paktalarda ne yapacaklar okuçu işlediliyor. Koruluyormuş onların hakları. Korulanak. Pazarlarda ne yapacak çağalar taçka sürüyor. Hiçbir çağanın işçi, yani işte çağalar işlediliyor. Hiçbirinin hakkı korulmaya içinde. İşte benim onda söyledim bu.
bitiren wagtyňyz üstüne ýetiren. Ýani dogry Ene belläki. ne bir zat goşaýyn ýene. Bugün bu Aha. profsaýyzlar nirde okudum ärimen. Ýa-da okudum şu ya ýurdum içinde geçen ýyldan bir habar bardy. Şu profsaýyzlar täze ýylda nemelerden, işgärlerden pul toplaýarlar diýip, o da täze ýylda şagylarna berilýän nemeler bar, sowgatlar bar. Şolary şoňa pul toplap ýör diýip ýerden eşitdim ben. Bugün profsaýyzlar bana pul toplap, şu toplan adamlara şagalarına adarka vermek bilen meşgul, sowgat vermek bilen meşgul. Başka ýurdum içinde bularyň zat etýänini hiç mene eşitip göremem, siz eşitdiňizmi? Şimdi ştaýda örneği var da. Şimdi mesela barıp ýetjek ýani profsaýyz diýil ýa-da işçilerin gorayan, hukuklaryny gorayan gurama diýip alsak şonu. Şu wagtky Türkmenistanda hiç ýol berilen nokta bu guramalara. Ýol berilen ýerde da bir giden owluň ismi ýani sömürgäň açyljak-da. Şu sebäplen bu ýörit edilýän kadyp pikir edýän da. Nähäde şol profesör diýip alaly. Ýani bella geçmezler, studentler, ýaş şagalar, okuwçylar ondan paxta ýygylar, ýani paxta, buğday önümçiligi bolýandyr. Bize diýan berip duran önümçilik. Halky manpur edip saklamak üçin saklanýan önümçilik. Şo taýda haklar, hukuklar gözlenip başlansa mecburi ýagdaýda ýa paxtadan geçmeli bolýar, ýa-da adam şekilli işläp, ýani önümçilik etmegine içergi berjek da, ýani haklar bar başlada. Çagalar alnyk alınjak, studentler alnyk alınjak, paxtadan, buğdaýdan. Muň ýeri seplenip gitjek da. Şu wagtky her adama ýarym hektar, 1 hektar, 5 hektar yerler kärende beriljek. O kärende usuly galyjak. Adam şekilli agroekonomika giriljek bolsa toprağı halkyň öz topragyny ýene özüne gaýtaryp bermeli bolýar. Şu ýagdaýlar edilse-de ýurtdan çykarylyp durulan esasen mena Russiýanyň sömürgesinde bizim milliardlarymyz, ýani türlü näçe gazlarymyň, pullary, newitleriň, pullary şolaryň köki gözlenip başlanjakda. Neden gidip barýar, näçe gidip başlaýar? Ýani emekçi adam diýiller-de, işçi adamyň hukugyny gorap, haklaryny talap edip başlasa, şeýdip aňyrlygyna ýörejek taby bu hereket. Şondan bir ýürite bastyrylýar, ýani ýok, bar hökmünde kagazda saklanyp, hiçkili hukuk ýok ellerinde şeýdip ýaşadyp gelýärler da halky. Birinji maýyň berjek Türkmenistanda bellense berjek täsiri profsaýyzlar, ýani Russiýanyň aýdanda şolar güýje girende getirjek ýeri bar da, şonun terror toplary öz strategiýasynda göz öňünde tutýan däl bolmaly bu ýagdaýlary. Şimdi şu Türkmenistanda gelecekde nähili bolmaly? Şeýada, ýani oňa geçmäkek her öňümizde 9 maý diýip ýetip gelýär da bayramçylyk. Bizi sömüren ýurdun, biziň atalarymyň bir Rus milleti üçin ölen ýetikden dereksiz ýekenler bar, elini aýagyny aldyryp gelenler bar. Başgalalar dagady ýa enelerimiň elindäki şaýsepleri giden şasa neme Rus imperiýasy üçin. Bize hiç gili bähbidi olmady da täze sömürge. Bizler doganlyk, ýenelik, beýik Sowet halky diýip şu şygarlaryň aslynda ulandylar da bizleri. Diňe bizem däl Orta Asyýany ulandyk ediler. Indi şu bayramçylygy
her yıl bolşaly bella geçerler hamana nemeleri Nemis halkyny yani faşist partiýanyň öňderligindäki hereketi yani urşy biz gaýtaranlar yani bir edermenlik görkezlenmeler aslında o başka Rus imperiýasy üçin söwüş geden ekenlikde. Hindistanda terör toparın behbitler bağ olan soň 9-njy maý bellenjekdir. Yani yerli ýaşaýjy yerli halk üçin 1-nji maý behbitli gelecek üçin behbitli boljak işçini adam hökmünde görüljek bir güni bellemän geçýärler. Şonuň arada pawda medsekede bolýan terör toparın stratejigi kitapynda ýokdur şeýle zatlar. 1-nji maý bellemekdi. Men şeýlere düşünýärdim. Soň ýene pikir gelse üstüne goşarmyn. Sizin näme aýtjaňyz diýjeňiz bolsa sizden aýdyp bilersiňiz. Ine şaýda men dowam edeýän bolmasa 1-nji maýyň täze Türkmenistanda nähilýärde bellenmelimi ýa bizin halkymyza yerli ýaşaýjak näme täsiri boljak şo wagtlaram bir gürleşik geçsek da mümkinçiligi bolsa dowam edip bilersiňiz. O sesim gelýärmi benim? Indi gelýär. O gyzyk ýanky diýäniňiz 9-njy maýy belleýärler. Öňlenem gelýär. A 1-nji maýam bellemeýärler. Bu da bir gyzyk zat. Ýa. Türkmenistanda howa men pikirimçe bellenmeli bu bayram Türkmenistanda sebäbi bütün dünýäde bellenýän bir bayram. Sen bütün dünýä aýak uydurmaly, ýanky bu işçileriň haky bu bayram näme üçin berilýär? Bütün dünýäde ine nemeler ýürüýüşler geçirýärler. İşçileriň haky gorulmasy üçin, işçileriň iş yerlerindäki saglygyny goramak üçin, ätýaşlyklary üçin okman gerek diýip düşünýän Türkmenistana. Ben şu ýerde bir zat agzak geçesim gelýär da daşary ýurtdaky bizim yurtdaşlarymyzyň meselem Türkiýany alaýyn. Ine meselem Türkiýede bugün dem alışda hemme diýinçalýarlar ýöne bizim şu berde işleyen nemelerimiz, ildeşlerimizin näçe sanagy dem aldy şu gün. Köpsi işlek geçiren bolmaly şu gün. Öde ýanky ýatyly işleýärler bardyr. Ýanky olaryň sagatynyň hiç nemesi bellisem ýokdur. Ir bilen turýar. O giýje sagat 11-10 käçeli aýakda durýandyrlar. Agyr şertlerde 13-14 sagat aýakda duran ildeşlerimiz var. Türkiýede işleýän ildeşlerimiziň arasynda. Ýa, şeýledir. O ene şolaryň meselem al ýurduň içine bardy da haklaryny kim gorajak şolaryň? Ne pensiýalary var. Ne bularyň haklaryny gorajak bir profsoýuz var. Saglyklaryny ýitirip barýarlar berden. Ýa. Kyn ýagdaý. Yani men dowam edip bilermi? Stadas Dowam edin. Çeleher diýasolen ýurtdaşyna işçi migrant bolup çykan we ýurtdaşymyz bolsun ýa ýurdun içinde yani döwlet şeklini berilen edaralarda da işleýänler bolsun, kärende bolsun, işçi yani emek berýän, zähmet çekip öndürýän ýa hyrmat edýän işçileriň hiç gelejegi ýok da.
Olam yurt dışında işleyenlere hicam gelecek yok. Ne pensiyası var, ne sosyal hizmeti var. Onun indi bir näçe 5 ýyllap, 10 ýyllap yurt dışında işlep jaýat alýarlar ya ulak alýarlar. Baran soňlarym ýene şo jaýy satmana mejbur bolup ýene ýygyna çykmalar. Mejbur bolýarlar. Ýa-da ulagynda atyp berendirler alanlaryny. Hiç hili iş etmene ya döretmene mümkinçilik yok da. Çayda yani geçenki meclislerimizde belli geçti ya marginal topar yaşap bildiğine. Onların şu yalakalar, yasamatik topçular, aydımçı deyip hata edilenler, funmadı işler deyip hata edilenler. Kalan adamlara yaşayacağı hiç mümkinçilik yok o tarzda yaşamaya. Yine şu adına bir vaat her ayda näsinjiler taşın. 2000 yıllar nemeden Türkmen televizyonunda devlet diye adlandırılan Türkmen televizyonunda Kanal 4 diye bir neme var. Çoğunda birjanın uzaklığın Türkmen birjası deyip riyada geçeceği. Paktanın buğdayın bahaları yazılıyor, o zaman neçe satılıyor. Benim sonra sinede oturuyordum, onun ortalama bir ton paktan $1000 aşağı yukarı $1000 hesabında yürüyor. Satılan ne adaydı yani çiğ mal olmuşunda. Yani 200 kilolik nemelikte gidiyor. O zaman beni hata ediyordum da şu tayda. Berde suğun bakası var, traktörün bakası var, tohumun bakası var. Emek veren yani işçinin hiç hatam neme zahmet. Hakka hiç hata edilen okulun. Zordan sol $1000 ya $1000 uğraktan hatıra ulan neme diyordu. Yani baka çıkıyordu yani. Hasap çıkıyor olan sol men kredi adından hem çünkü iş cahe paktadan peyda yok, doğru mu? Devletmede yani devlet dipakatlarına yani. Kurumada hiç peyda yok. Ne için ekliye karşı pakta diyelim. Yurdun içinde şoförava men hiç cevap tapamaktum. Ben yöneşi yurdun dışına çıkamdan sonra belli oldu nemeti. Yani halkı güymemem için edilen var iken de. Dine güymemem del kredi bilmeyen bir mankurt yetiştirme sistemi eken de. Indi şol paktaçılıkta, buğdayçılıkta yıllarını sarf edip geçiren adamlar var da. Olan sağlığı giden var, ömrü giden var. Gidece hiç yıl getiren o. Dine kararlılık pensiya alacaklar da. Pensiya deyilen bir zat var ekeni, mesela sen ediyen işine uğra, sen sağlığı töleyen o vaktinde işleyen doğrunda olun. Şoňa görä sen neme alýar ekeniň yani insanda pensiya alýar ekeniň. Olam nähil ýagdaýda sen bir gymmat baha birden öndürseň sen köpürak sağlyk töleýär, dogrymy? Oňa sen wagty gelýär bolan pensiya çykanda sen köpürak pensiya alyp bilýär. Ýok sen häzir diňe buğday öndür, ýa paxta öndür, bir ujuksuzja, edem ziýanly önümçilik edýän bolsaň yine de şo ýagdaý sana aýlanyp sähelçe köp bolup gelýär da soňunda. Yine de ol häzir hasaplar bersen, çengesine çelen hasaplasan yine de sen ziýanlan sen ýani pensioner adam ziýan bolup durumda şol döwletdi hasaplanýan gurama gerek otursan. Indi şaýda ýene 1-nji maý aýlanyp barýar da şol 1-nji maýyň berjek ýa berip biljek netijeler bar da. Yani adamın şonun ýa-da paxtaçynyň buğday ekýänçynyň yani ya da pile gelip böyle şolaryň diňe ziýan işleýändigini, şol işleriň ýatyryljakdygyny ýüze çykarjak bir neme da bayramçylyk diýelmi ýa gün diýelmi şoňa. Mesela ýurda revolution opinion diýär, revolution önemli pikirler yani düşünceler getirip bilecek bir neme daha var. 1-nji maý dawaraty. Bunu terör topar ve sistemasında yani
halkı saklama sisteminde bulmadan bunu işe yani hayata getirmeyeler diye düşünecek olanlar. Şöyle düşünüyorum. Ha, doğru. Doğru diýäňiz. Şu neme barada aýtyp geçsek, şu nemede him zawodlarda işleýärler barada, şularda da hiç bir goragy ýok, şularyň saglygynyň goragy. Hiç. Ha, O neme şu bir nemede şu Türkiýede bir maradan bir aýal bilen tanışypdym da şol bir him zawodda işledim diýdi. Ýanky aýagynyň bir aksaklygy bolýardy. Demem zordan gelýärdi ýanky aýalyň. Men diýdi, näçe ýyllap şo demede işledim diýdi, him zawodda işledim diýdimi. Gatty saglygyma diýdi, zelel ýetdi diýdi. Şol men aýtdym da, goralmaýarmy sizde hany saglygyňyz, o ýerde iş ýerinde hiç saglyk goragy zady ýokmu diýdim meni. Ýok diýdi, dünýäniň goragy zadymyz hiç ýok diýdi. Iň sonunda da diýdi, çykyp şu türka gaýtdym diýdi da, ýöne diýdi, ýyllarja işden soň diýdi, saglygyma gatty zelel ýetdi diýdi. Şonýanak şol ýerlerde de hiç bir ýanky saglygy demetmeýär, goralmaýar adamlaryň. yok men şol nemeden aýdýanyňyz şol neme bolmaly, Margaret Thatcher him zawod bolmaly, Sovet döwründe kurulan. Men o taýda ýaşadym 40 ýyl. Mahtumul köçetinde şo taý demir mehanik karhanada işledim o. O taýynyň ýagdaýyny bilýän da turbinalardan yani o taýda neme elektrik öndürýän stansiýa da bar da. Hastanä. Bir hastanä nemesi bar. Ululuy. Blok diýerler da. Derýan, Garawun derýanyň yani kanal da derýan da. Şo kanalyň suwam şo taýdan soğutup geçip ýene suw gaýalapdy. Haçyk ondan aňyrakda ýany neme bar, him zawod bar. Şemala göre onuň üstünden sap sar bolup amýak diýerler ötken şoňa bir zäherli gaty elbet hiç üstünden düşse yani pasolkanyň üstünden gelse mesela gün ortadan şemala üsen olsa olan zawoddan gün örtüğün dogorunda hemen pasolkanyň. Gün pasolkanyň üstüne mara tarap şu pasolkanyň üstüne netçede olam näme belli bir wagt geçen soň ýani tüsseň mikat oturýar aşa. Halka yani şu taýda ýaşaýja agram tuk bilen kapylary hep şeyler ýakurak gelmeli. Yok şemal nemeden gelse gün dogordan demir atdan gelse tersine aňarlygyna ýöleşene tarap hakda çöle tarap. Gaty ziýanly yani neme barada burnuň tütedip öýkeniň ýarajak gelýär nemesi bar da. Şonuň ýaly hiç filtre ýok, zat ýok onda. Ondan sonra karbamid zawod kurulupdyr. Oňa ýa-da şeýledir. Himikat bolsa. Yani ýöletende galkynç diýip aýdýarlar, atlandyrýarlar da. Aslında ýöleten ýeti bolmaly şu taýy. Ýöleten ýeti ýok, ýöleten gün orta ýöleten bolmaly şoňady. Şu taýdaky nemelerde de araky gepleşikleri aýdyp geçdik görkezdigem kartyda. Yani üç duran ferra halka ýaýrakdy, tebigatda ýaýrakdy, howa ýaýrakdy. Hiç ile yani ýaşaýjy. Ýa-da aslında şu ýaşaýjy ýene işçi öndürýän şol ýa-da yani işçini nemeden goragy ýok hiç ýurdun içinde. Saparaga ben yani sapar iklim bellek geçde sanitarny zona diýip. Yani bize berilen ömür ortalama ömür 40 bolsa bizler gartaşyp ýykylmak hak ýylmada, ol ýylmada. Ýetişýär olar dereňde gelýär şeýdi. Dolanyp durjak da bu. Şonuň sistem aýlanyp. Hoş himikat diýende bir zat goşatym geldi. Şuna da şarýurtda Türkiýede öý işlerinde işleýän aýallar bar. Köplençil nemeler vardır. Çamaşır suyu ullanýandyrlar. Şo ýerde da neme köp ýerlerde deme ýok. Maska ullanmaýarlar.
perçatka ullanmaýarlar. O da gaty saglyga zelele onu islamak, onu perçatkasız ullanmak, o çamaşır suyunu gaty saglygyna zeleli bardyr. Ve bizim neme janarlarymız kän şo ýagdaýlarda saglygyna zeper ýetýär. Buna agzak Hawa. geçet geldi. Indi bawaratly Gurban diýip täze verdik da näme? Öňkü prezident şu wagtky mejlisiň başlygy Türkmenistandaky. Ağzını doldurup kepleýär da Kazakstanda varan erkekledi. Arada Antalya yerinde ağzını doldurup kepleýär. 4-nji ýerde bildik. Ondan şonuň ýaly baý ýurdum halky esasanan zenamlary ýurtdaşynda şöyle gelek bolup saglyklaryna ziýan ýetirip önemçilik berjek döwri ýani önülge dowamat ýani çağa dowurma wagtlaryny ýurtdaşynda sen saraplap gelse hiç gawat gelen nokta ýa-ni bawaratly Gurban bilen hakyky aýdyan şonuň aýdyan gürrümler bilen durmuşda bolup geçen zatlar hiç tek gelen yurttaşlarımızdan sonra hasaplap pikirlenip yani takip edip pikir diýerler gören zadyny her bir gören zadyny şonuň dogrymy ýa-ni dogrymy ýa her bir eşitýän sözüni şonuň ýaly analiz etseler da derrewem ýüze çykýar nemeleri ýani şonuň dogrudygyny nä dogrudygyny ýalňyşdygyny ýüze çykýar. Otaň ýalňyş bolsa näme üçin şol ýalňyş dogan edýär? Birleriniň ýa bir zadyň şonuň şo taýda bähbidi barmy? Onu köwläbersen aýlanýarlyk Russiýa imperiýasyna bar ýa-da. Biriň işçileriniň şo taýda 1-nji maý bellemeli. Hem şondan gelýär, paxta ekmek hem şondan gelýär. Ýurtdaşyna çykarylmasam ýene şo taýdan aýlanýarlyk. Biriň millatlarymyzy oglap bizden talap oturan bir imperiýa bar. Aýlanýarlyk şoňa degýärdi. Uju şo taýp bar. Hawa. Şol Aşgabatda nemelerden ýokary okuwçylarynda okaýan nemeler bardyr, studentler zatlar. Olaram näme arasynda neme ýaz kanikullaryna zatlarynda başga welaýatlardan bararlar. İşlemeli bolýarlar-da. İşleýän ýerler hem nemelerdir? Restoranlardyr, ofisiantlyk etýär. Şo ýerde de şolaryň hakyny goraýan hiç bir deme ýok-da. İş beren islämlik gowy bilýär, islämlikdi ýa-ni aýlygyny bermäni bilýär. Şolaryň ýüzlenip hakyny sorap barajak ýerleri ýok-da. Hawa. Indi şeýle bir ýagdaý bar. Ýapyk döwletde de polisiň sany kändir diýär, adalet ýok ýurtda. Adwokat kändir diýär. Bilinki adam bizde de Türkmenistanda şu wagt hasap edýär solin her 20 adamma bir sany polis düşär ýa-da bir. Olaňam içinde ştatnysy bar, ne ştatnysy bar ýani. Odan ol mäheme diýip ölüne atlandyrýan halk goýulap gören. Mentlermi, awur men diýen bar içinde. Men häkimlikden diýip gören bar. Garasem hem şu halkyň üstünde, ýani işçiniň üstünde zulüm görkezip beren nemeler da gurulmalar. Haýatda görendir diýjek bolýan. Şolaryň şo polislaryň, mahamalaryň iş haklary goralýarmy diýen da. Profsoýuzlar şolaryň haklaryny goraýarmy diýen. Onam Muhammed kardeşimiz köp aýdyp geçdi bularyň nämedigini, ýani näme hukmunda ulanýandygyny. Ondan şolaryň kam nähil diýenken, häzir şol hyzmat edýär. Rus pagonyny dakynyp, kaptanlar Rus pagonyny dakynyp, hyzmat edýär, terror toplara bolan. Repale hyzmat edýän wagtda ony
devam edip saklap gelýärler. Yani onun yanlışlığım değil de onun bir nimesi var da sistem onun öz bir step by step de yürümeli nimesi var da düzgün var. Çünkü sana hizmet eden adam erkek bunu harcanmalı. Onun yerine başka bir gelmeli. Täällä kaldır gelmeli. Ol yine bir kunun hizmet etmeli, ol yine harcanmalı. Şöyle ne diyor yani? Gözüne çekip daş devranı yuvduk duran bir çekiş sistemi var da. NKVD da diyorlar ama. Suat FSB oldu ondan. Mehmet FSB'nin bir nemesi parçası da böyle. Onların hakları pavan götürüp tuha oralyamışın diyen olar yani ertek gün olarım hiç de ilema o tane sistema şöyle adamlar var yerleştiriptir da yine yalakalık ulen gün vermene mecbur ediyor da yalakalık etmeyenler başarmayanlar ya istemeyenler yurt dışına çıkıyorlar içeriden ha olan içinde molumlarım giriyor şöyle devam et var ya da aylanur sol birinci mayı yüze çıkarılmayacak ol perdad ediliyor da. Birinci adım dik pasar ediyorlar şu birinci mayını. Yerli yaşayıcının yani işçinin üstünden yerli yaşayacağı tesir edecek var. Yani da davaralığın mı ya bellenip geçilen bayram mı diyecek mi? Hakkın sonra verecek var, kuramalar dörecekmiş o taydan şeyle yağdayla. Gepin aýsgasy ne ýurdun içinde ne ýurdun daşynda türkmeniň hiç bir iş haklary goralýan däldir. Goralma. Bizim pasportumuz hiç şeyle güç yok da öte şu yaşlı pasportu görkezsen çoğun eyesini yani vaklayınca taşıyıcı değil ya yani eyelerde ama şunu aşağılamaktan başka hiç şeyleri gören hemen yok senin. Saygı yok değil ama merteben depkilerini tuşu elinde şu pasport orada. Neme diysen neme yakışıklı da şu neme Türkmen pasportuna gelişik tuşu. Şeyler baktım ama kaspar yani Cemre nedir? O fırsattan peýdalanyp ýurdun daşynda köp neme ýurdun daşyna çykdy da. Başgalasyny çağalaryny ayakda tutjak bolup ýurdun daşynda bolçulyk edýär diýelim maňa, başgaça näme diýip bilýäs maňa? Bolçuluga çıkan ildeşlerimizden emekçi bayramyny kutlaýynmy, kutlamaýynmy onam bilemok gelin. Ýene de näme diýsem bolýar. Şol ýurdun daşyna çıkanlaryň nemesi bilen ayakda durany bilenmi diýeň, näme diýeň? Maşgalalary aňyrda biraz ayakda durýar da. Näme diýsem emek berýärler şu ýerde. Şolaryň nemesi işçi bayramy kutly bolsun. Onsoň neme bizim GSM habaryň emme nemelerini işgärlerini habar kanalynyň hemme işgärlerini edýän berýän emekleri üçin bayramlary bilen kutlaýan bütün halas ediş komitetiň agzalaryny ýurt üçin berýän emekleri üçin bu işçi bayramy bilen kutlaýan. Sağ olun. Inde yankı yurt dışına çıkanlara iş diýip bolarmy? Bilemok ýurdundan kovulup gidýän soň
maýyňa çykan zaten mezbur çıkarıp görýärler. Ondan ýa-ni pul diýilen bir söz bardyr, ýapşyp durýar öýdegi. Yani isleseň islemesen senin nemende. Her bir mundda senin hukugyň kesilip bilýär. Sen depkilenip bilýän, merteben ýere sokulup bilýär. Sen organa paýlap görýärler, ene hasem tawarda da çykdy, sen gözleýän ne döwletiň bar, ne hökümetiň bar, terör topara gerek geldi. Şeýleräk ýurtdaşyndakylarym indi çap boldum karýanda özünden daşary pikirlenmän, öwrenseler, ýani taýyp ýurdumy gazanmasak, şu saljak jaýlaram, minjek diýip alýan ulaglaram bar bir direktor üstesine de ýene saglyklary gidýändir. Maşgalalar dagaýa, yetişkilerini yetkinjek çağalary ýene psihiki nähil diýýärler, psihik rastrowstwa, ýani psihikasy bozulýar. Onuň bir adamy yetişmeýär ýaşlardan. İçinde bilemok genleri ya gursak neme goýma bolup oradan birden ikide bolsa olam hasaba berjekler da bütün ýurdun içi şonuňa bulaşyk bolup dursa genosit dowam edip durda. Hawa, yurtdaşlarymyzyň yurtdaşlara mende nemetmeli. Birazajyk haýaga galmasy lazym. Beýdip kaçana çelli ýurdun daşynda bulçuluk etip bermeli. Öz ýurdumyza, topraklarymyza eýe çykmaly. Öz ýurdumyz bilýäňiz baý ýurtdur. Öz baýlyklarymyza eýe çykmaly. Gidip bu emeklerimizi öz ýurdumyza bermeli. Hawa Rusya imperiýasyny bizim ýurdumyz talamany kesmelindi. Şu milliýatlar bizim öz çağalarymyza, özlerimize, ýani geleceğimizde ýurdumuzy gözelleşdirmek üçin, medeniýet getirmek üçin ýaşaýyş şuň düzgünü da haklarymyzy soramaly. Hawa, biziň hem ildeş, biziň hem berýän emeklerimiz, biziň hem günümiz diýmek, emekçileriň günü biz hem emek berýäs, biziň hem işçiler bayramymyz gutly bolsun. Ine şu bir programmany nähili şertlerde edýär. Mesela men aýyny häle işi motoruna 2-3 gezek çağa garaýan menem 2-3 gezek gidip geldim şu an. Aglap ýatan soň bir çağa ne gepleşigi bile şu şertlerde edýärsiz. Hawa. Cana dözmeli yerleri de dözmesen senin canına dözýärler. Hawa. Stadionda gepleşýän soňlaýlan. Bolýar. Dinläniňiz üçin sag bolun. Bizem gelenimiz için sağ olun. Sağ olun yurttaşlar. Yine de görüşürüz.